Şeýpde okyjylarymyzyň arasynda gyzyklanma döreden ýene bir maglumatymyz bilen gepleşigimizi dowam etdirýäris. Hepdeniň dowamynda türkmen häkimetleriniň paýtaxt Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň keşfini beýan eden Wepaly lakamly Alaway itiniň ýadygärligini dikmek barada maslahat edýändigi hakda geçiren söhbetdeşligimiziň dolu görnüşini efire berip bilmedik. Biz okyjylarymyzdan gelip goşan haýyşlar esasında Ýanardağ Halkary Ekspertler Merkeziniň ýolbaşçysy Türkmen atşynasy Gellik Härizow bilen gaýtadan söhbetdeş boldyk. Men geçen saparka ağlaşım ýalak, näme ýadygarlyk diýilen zat erbet zat däl, ol gerekdirem ýurdun içini. Ýöne ilki bilen beýleki tohumlar bilen garyşdyrmalar bilen kanun döretmeli, ne etmeli işi hökümetin. Ondan şerhet içinden ýapykda daşyndan açyk. O näme diýdigim bolýar? Häzir näme beýleki tohum itler daşyndan içine girip bilýärler, hem garyşyp bilýärler, emma birinkileri çykaranatlar. İkinci mesele. Üçüncü mesele de ýanky bizim itlerimiz, bizim sunuwatumyz bütün dünýä ýaýrady bolýan, şony daşynda da goramany oňormaly ilki bilen şol medeniýetiň çykan ýeri Türkmenistan, Özbegistan, Kazakistan, Kafkaz beýlekler. İlki bilen häzir bular bärde ne türkmen itlen gulagyny guruny kesmek gadagan diýilen meseleni çykarýarlar. Emma biz bolsa o zatlaryň näme üçin edilýänini düşünýäs. Şo bolmasa o janawarlar onuň möjek ýaralaryny wagtyna ýarady bitene. Şo meseleni çözmeli. O Ýewroparlamenta çykyp şo diýilen mesele näde urdugyny düşündirmeli. Sebäbi ol aýratyn döwletleriň, başga döwletleriň medeniýetine edilmeli işler. Şo men pikirimçe ol. Heykel merwet däl ýöne heykel näme ol daşdyr da ýöne. Gella gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Bolýa sag bolun, salamat bolun.